Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyryz. Baky tarap ýurdumyzdaky täzelikler we habarlarly tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şuun hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň başlygynyň käbir ornmatarlarynyň degişli ministrliklerin kimde pudoklyň dolanyş edarlarynyň ýolbaşlarynyň we ugurduş ýokary okuw mekdepleriniň rektorlarynyň gatnaşmagyny owy hujulugyny ösdürmek boýunça sanly video argatnaş arkaly iş maslahatyny içerdi. Salam, maslahada gatnaşyjylar. Şu men siziň bilen ýurdumyň owajalyk toplumyny geçen ýyl alyp baran işleriň netijelerini seretmek üçin hem maslahat geçirmek barada karara geldim. Agro-senat toplumy döwletiň ykdysadynyň esasy pudoklarynyň biridir. Şoňa görä biziň bu urda gazanýan üstünliklerimiz ýurdumyň azyk borçlugyny we halkymyzyň bagtyar durmuşyny ýükşen etmek köp derejede bu pulyň netijeli ösürmegine bagly. Häzirki wagtda döwletiň o hojalyk pulyny ösürmäge köp meşgullarda maýem goýumlaryny goýanymyza garamazdan gynansak da heni pulykda kemçilikler we ulanylan mümkinçilikler köp. Ne eýsem Häzirki ýagdaýda gazanılan ösüş repini saklamak üçin pulyň hem işini näli netijeli goranmaly. Yer, suw hem serişdelerini peýdalanyň netijelerini nädip ýokarlandyrmaly. Şol ähli döwlet hem maksatnamalaryň borçnamalaryny üstünlikli ýerine ýetirmek üçin pulyk amalaşylan özgörtmelerin depkini näli ýagdaýda şartlandyrmaly. Ene men şu soralar boýunça hem tekliplerini dinlemek isleýär. Hormatly prezidentimiz sanly video aragatnaş arkaly geçirilýän iş maslahatynyň gün tertibine geçip, ilki bilen Owagjylyk we Daşky Şow goramak ministri Bayram Durduýew söz berdi. Minister pudogy ösdürmek, onuň maddi enjamynyň binýadyny hasy putrandyrmak boýunça görülýän çäreler barada hatabat berdi. Hatabatda bellenşýäli geçen ýyl ministrlik boýunça öňümçük beýlenamasy 113,17 göterim. Şol sanyna paýta zemini öndürmek beýlenamasy 103,10 göterim. Üsimlik ýagy, şeker we un öndürmek beýlenamasy 100 göterim. Çörek we çörek önümleri boýunça beýlenama 151,14 göterim. Et önümleri boýunça beýlenama 102,12 göterim. Süýt we süýt önümleri boýunça beýlenama 102,11 göterim berjaýdyly. Şeýleki ministrlik tarapyndan öňümçük kärhanalarynyň kuwatlyklaryny netijeli ulanmak arkaly ýokary hili azyk önümlerini öndürmek, olary talaba laýyk saklamak hemde bir önümler bilen içerki sarp edijilerimizi üpçün etmek boýunça derur işler geçirilýär. Pudogyň alma barlyk edaralarynyň hünärmenleri ýurdumyzda mallarçylyk ösdürmek, öýre meýdanlaryny peýdalanmagy we kärinesine bermek, bu işleri huduty önüm öndürjüleri giňden çekmek maksady bilen vilayatleriň häkimlikleri bilen birlikde degişli işler geçirýärler. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, o ýetnäňi toplumda geçirilýän işleriň netijeleri boýunça käbir kemçiliklere ýol berilýändigine näýilelik bildirip, Owagjylygyny ösdürmegiň ýokary depkini saklamagyň esasy wezipeleriň birdigini ölçekdi we bu wagtda degişli tawşyklar berdi. Milli liderimiz döwletimiz tarapyndan Owagjylyk önümleriniň öndürilýän möçelerini artdyrmak hemde ýylatymyzyň zerur ady garytlaryna bolan islegini dol derejede kanaatlandyrmak maksady bilen Owagjylyk pudogyny mundan meýlekde hemme taraplardan gollaw berilejekdigini aýdyp, bu wagtda ministre degişli tawşyklar berdi. Soňra suw hojulugy baradaky döwlet komitetiniň başlygy Baýjanow pudogy ösdürmek, onuň maddi enjamynyň binýadyny berkitmek we suw üçinçiligini gowlandyrmak boýunça geçirilýän işler barada hatabat berdi. Tuğaçylyk baradaky döwlet komiteti boýunça 2020-nji ýylda öňümçük beýlenamasy 104,5 göterim hemde potrot işleri boýunça beýlenama 114,17 göterim ýerine getirildi. Häzirki wagtda ýurdumyzyň vilayatlaryna goşmaça suw gorlaryny toplamak maksady bilen täze suw howdanlaryny gurmak hemde bar bolanlarynyň gögrümini giňeltmek boýunça maksatnamalaryň işler alınıp barlýar. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025 ýyllarda durumçy ykdysadydan ösdürmegiň maksatnamasynyň çäklerini ýurdumyzda suw serişdelerini tagşytly peýdalanmak, goşmaça suw gorlaryny döretmek, ýerleriň şoğurlaşmagynyň öňüni almak we ekrançyk ýerleriniň meliorativ ýagdaýyny gowlandyrmak maksady bilen degişli işler alınıp barlýar. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, suw hojulugy pudogyny alınıp barlýan işleriň ýagdaýyna näýilelik bildirdi.
Hemde tuğ gorlaryny aýagyl saklamagyn we peýdalanmagyň döwlet ýadatynyň esasy ugurlarynyň berdigini belledi. Munyň özi o etnagat toplumyny tazaşyk ösdürmegiň, daş goşagy goramagyň wezipelerini çözmek bilen göz göni baglydyr diýip döwlet başlarymaz degişli taşyklar berdi. Hormat prezidentimiz ekinleri suw bilen zerur meçherde üpsün etmek boýunça wezipeler ýerine getirilenini, satyn alynýan huwaty teňkalaryň netijeli ulanmagynyň möhüm ähmiýetini belledi. Hemde bu babatda degişli taşyklar berdi. Soňra Türkmen atlary döwlet birleşiginiň baş direktory Berdiýew 2020-nji ýylda ýerine getirilen işler barada gatabat berdi. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, asyrlaryň dowamyna Türkmen topragyna kemale gelen begişli bedewlerimiziň dünýädäki şan şöhratyny hasy belinde galdyrmak boýunça ýurdumyzda giňerimli işler durmuşa geçirilýär. Atçylyk puwdugyny ösdürmek boýunça alınıp bolýan işleriň çäklerini dünýä ölçeklerine kybap gelýän döwrewap atçylyk sport toplumlary gurulyp ulanmaga berilýär. Şonuň bilen birlikde bu ýogurda ýokary derejeli hünärmenler taýýarlamak we atçylygy almy esasy ösdürmek boýunça döwrewap enjamlar bilen enjamlaşdyrylan almy barlyk idaralar döredilýär. Hemde atşynaslarymyzyň ýaşaýyş durmuş şertleri hasy ulandyrylýar. Türkmen atlary döwlet birleşigi boýunça 2020-nji ýylda ölümçük meýilnamasy 106,11 göterim ýerine getirildi. Döwlet birleşiginiň garamagynaky atçylyk toplumlaryny hemde atxanalarda saklanýan atlaryň baş sanyny köpertmek we olary talaba laýyk edetmek boýunça degişli işler geçirilýär. Şonuň bilen birlikde edilýän atlary zerur o temler bilen üpsün etmek maksady bilen döwlet birleşigine degişli ekrançyk meýdanlaryna o temlik ekinlerini ösdürip ýetişdirmek boýunça degişli işler alınıp barylýar. Hormat prezidentime de hatabat dinlep, haqiqi güzellüğün we kämilligiň nusgasy ýylyp ikrar edilen ýynnam ahyrteki bedewlerimiziň bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, ýedi watanymyzyň okgunly ösüşiniň baş nyşanyna öwürlendigini belledi. Hormat prezidentime de atçylyk puwdugyny ösdürmek boýunça geçirilýän işlere hemde tohumatlaryň baş sanyny artdyrmak boýunça görülýän çärelere nägilelik bildirip, Türkmen atlary döwlet birleşiginiň ýol başlygyna begişli bedewlerimiziň tohumynyň arasalygyny saklamaga, täze gurlaryň düredilmegine gönüktirilen almy barlyk işlerini kämilleşdirmek babatda birnäçe görkezmeler berdi. Döwlet başlarymyz Türkmen atlary döwlet birleşiginiň maddi enjamlaryň büniýadyny hasy puxtalandyrmak, ahylteki bedewleriniň tohumçylyk işlerini gowlandyrmak, feçki tohumçylygyny kämilleşdirmek, atlary zerur iýimler bilen üpsün etmek babatda taşyklar berdi. Bu işler almy esasy gurulmalylar. Munyň üçin ahylteki atçylyk ilmi merkeziniň alimleri bu işleri almy taýdan esaslandyrmalylar diýip hormatly prezidentimiz iş maslahatyna gatnaşýan Türkmen Owagçylyk Uniwersitetining rektory Muradowa şu ýokary okuw mektebindäki veterinariýa Lukmançylyk fakultetiniň alimlarynyň hem bu işin goşulmalygy barada taşyk berdi. Döwlet başlarymyz sözüne dowam edip, dağın hoştap howasy, onuň eteginden akyp geçýän arasy çeşme suw bilen kemale gelen ahylteki bedewleriniň sagdynlygy we kaddy kamatynyň gözelligi babatda diňi taýynyň ýokdugyny aýtdy. Şeýle aýra tenlikler bilen ahylteki bedewleri hasy kämilleşdirmek esasy wezipeleriň biridir diýip hormatly prezidentimiz belledi. Gadymy döwürlerden bäri halkymyzyň buýsanjyna öwrülen we dünýäde meşhur bolan ahylteki bedewleriniň ösüp örňän mekanyna, insanlykly bedewler üçin binalaryň gurulmagynyň meýilleşdirilýänini bellemek bolar. Şöhratly ahylteki bedewleriniň taryhy watan hökümine meşhur bolan Ahyr vilayatynyň täze dolanyş merkezine aýlawy türgünleşik meýdançalary, manejleri we atxanalar bolan halkara atçylyk ýokary okuw mektebi, atçylyk ilmi öwrümçük merkezi gurulýar. Bu diskalar Goroýda ýerleşen halkara atçylyk sport toplumy bilen birlikde tutuş ulgamy emele getirer. Bu bolsa puwdugy täze dünýä derejesine çykarmaga mümkinçilik berer. Milli lidermede häzirki wagtda ahylteki bedewleriniň 20 goly renk öwüşgünleriniň bardygyna aýratyn ünsjekdi. Olaryň her birem öz gözelligi bilen haýran galdyrýar. Munyň özi atlaryň tapawutly genetikasy bilen baglanyşyklydyr. Şoňa görä bu ýurda hususan atlaryň genetikasy boýunça geçirilýän işleri kämilleşdirmek zarur. Bu ýurda okuw usuliýet we almy barlyk işler boýunça meýilnamany düzmek möhüm diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Döwlet başlarymyz häzirki wagtda atçylygyň birnäçe sport görnüşleriniň, şolsanyna at çapşyklarynyň, konkur, marafon ýarşlarynyň ýaýwanlandyrylanyna hemde galkynyş milli at üstünäki oýunlar toparynyň, atly ýürüýüş mektebiniň bardygyna ünsjekdi. Hormatly prezidentimiz bular barada aýdyp, şeýle ýarşlaryň geçirişiniň gerimli giňeltmek boýunça işleri dowam etmek taşyrdy. Şol ýarşlar ahylteki bedewleriniň tapawutly aýra tenliklaryny hatda ýüze çykarmaga hemde gadanýan görkezlerini ýokallandyrmaga ýardam eder. Atçylyk ulgamyny hasy ösdürmek ornuny zerur puwta binýat beredildi.
bir urdaky işler alym bilen ayaktaş gitmeliler diýip milli liderim aýtdy. Şeýlekem döwlet başlarymyz şu ýyl Mar vilayatyna geçiriljek Türkmen bedewiniň milli bayramyna himme taraplaýyn we ýokary guramaçyk derejesinde taýýarlyk görmek babatda degişli taşyklar berdi. Sanly video aragatny şakal geçirilýän iş maslahatynyň başlygyna soňra hormatly prezidentimiz vilayetlaryň häkimleriniň hatabatlary dignedi. İlki bilen Ahal vilayatynyň häkimi Gurbanow vilayetde işleriň ýagdaýy, ekrançyk ýerlerine geçirilýän mögümlüğin işler, şol sanyna ýazgy gowuçanyň, güýe gönümleriň, ýer almanyň we soganyň ekşine toplumlaryň taýýarlyk görüşi barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, owazlyk tenkelerini we beýlek gurallary, ýerleri ekşe taýýarlamak, şeýlekem degişi agryteň çäreleri öýg wagtyna geçirmek, şol sanyna ýerleri sürmek we tekillemek işlerine inişjekdi. Döwlet başlarymyz güýlük bugdaýy ýydyk etmek, hyzgysana olary mineral dökünlerini iýmitlendirmek, üýsüşdigini bermek boýunça işleriň diýipkinlerini güýçlendirmek babatda degişli görkezmeler berdi. Hormatly prezidentime de ýer almanyň, soganyň we göýük bakçanyň ekşiniň bellenlen agroteknik möhletlerde geçirilmegini bir gödөгçilikde taklamak taşyrdy. Soňra Balkan vilayatynyň häkimi Atakallew o Senaga toplumyny alınıp balyan işler, güýlük bugdaýy ýydyk edilşi, gowgaça ýer alma we sogan ekmek üçin bölünip berilen ýerleri tekillemek we sürmek, ekiş mögümine owagzyk tenkelerini we enjamlaryny tohum taýýarlamak bilen birlikde mögümlüğin agroteknik çäreler geçirmek boýunça görülen işler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ekrançy gojalyklaryny alınıp balyan ähli işleriň döwrüň tarapyna laýyk gelmeligini aýtdy. Hyzgysana gowy çekmek üçin bölünip berilen ýerleri ekşe taýýarlamak, şol ýerleri öýg wagtyna sürmek we tekillemek, owazlyk tenkelerini we gurallaryny abatlamak, agakinlere degişli agroten kadrlara laýyklykda ýydyk etmek boýunça anyk taşyklar berdi. Hormatly prezidentimiz ýer almanyň, soganyň we göýük bakça önümleriniň hasyllygyny artdyrmak baradaky meseleni çekip, olaryň ekşiniň bellenlen agroteknik möhletleri puhta laýyklykda ýokary ýyly geçirmegini üpçün etmek boýunça anyk görkezmeler berdi. Soňra Daşoğlu vilayatynyň häkimi Nazar Muradov vilayetde 2020-nji ýylda alınıp balan işleriň netijeleri hemde şu ýyl geçiriljek işleriň meýilnamasy barada hatabat berdi. Ýazyrky wagtda vilayetde azyk üpçünçiligini hasy puhtalandyrmak we bugdaýyň bol hasylyny ösürip ýetişdirmek maksady bilen agrotehnikanyň kadrany laýyklykda degişli ýydyk işler geçirilýär. Gowy çekişini guramaçyklyk geçirmek maksady bilen ekşide ulanıljak owazlyk tenkeler we gurallary häzirki wagtda mögüme dolu taýýar edildi. Yer almanyň, göýük bakça we beýleki azyklyk ekinleriniň ekilýän meýdanlaryny giňeltmek maksady bilen bir ekinleriň ekiljek ýerleri kesgitlenip, derur bolan tohumlary hemde meýdanlary ekşe taýýarlamak işleri alınıp barlýar. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, diýipkinli dähmet çekmegi dowam etmek bilen ýöňde bolan wezipeleri mundan meýlekde dolu berja etmegiň möhümdigini aýtdy. Döwlet başlarymyz ýöňde durýan wezipeleri kesgitlep, Daşoğlu vilayatynyň toprak howa şertlerine laýyk gelýän ekinleriň görnüşlerini öretmekde, vilayatyň ilmi idaralary bilen degişli işleri alyp barmagy ýola goýmak taşyrdy. Hormatly prezidentimiz aral meselesine üns çekip, onuň yaramaz täsirleriniň ýöňüni almagyň ilkinji nowatdaky wezipeleriň birdigini belledi. Bir orada döwlet derejesinde ähli tagallarlaryň edilýänini aýdyp, hormatly prezidentimiz şol sanyna aral baradaky wajyp meseleleriň Merkezi Aziýanyň çäginden hem daşary çykýanyny aýtdy. Şoňa görä bu babatda awraýly halkara guramalar ilkinji nowatda bolsa Birleşen Milletler Guramasy bilen işen hyzmatdaşlyk etmekde ulgamlaýyn döwletara gatnaşyklary ýola goýulýar. Ma'lum bolşaly bir orada hormatly prezidentimiň ýol başlygyna Türkmenistanyň alyp barýan ýygyderli işleri dünýä jemgyýetçiliginiň giň gollugyna ýa. Türkmenistan tarapyndan başlanyp, Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan Birleşen Milletler Guramasy bilen araly halat etmegiň halkara gaznasynyň arasynda hyzmatdaşlyk diýen kararnamanyň bir agzdan kabul edilmegi munyň aýdyň subutnamasydyr. Hormatly prezidentimiz aral meselesi boýunça alma amaly işleri dowam etmegi hem işe üns merkezinde saklamagyň derurdygyny belläp, bu babatda iş maslahatyna gatnaşýan degişli ýol başlara anyk taşyklar berdi. Döwlet başlarymyz şu dügar sürüminde ulanýan puluglaryň berk bolmagyny gazanmak üçin onuň ýeriň dykyldygyna laýyklykda taýýarlanmagynyň wajypdygyny belledi. Şoňa görä hormatly prezidentimiz bu ýogurda ogurdaş ýokary okuw mekdepleriniň alymlarynyň almy taýdan esaslandyrmalarynyň derurdygyny üns çekip, Owagzyk Universitetiniň rektory Muradowa hemde Owagzyk institutynyň rektory Gapurowa anyk taşyklar berdi. İş maslahaty soňra Liwap vilayatynyň häkimi Amangeliýewiň hatabaty bilen dowam etdi. Häkim vilayatda alınıp balan işleriň netijeleri hemde şu ýyl geçirijek işleriň meýilnamasy barada hatabat berdi.
Atabatın çäklerine häzirki wagtda agreten kadra laýyklykda aýkynlere degişli ýygyk işleriniň alınıp barlýanlygy aýdyldy. Şu ýylyň paýta gadyl üçin gowy çekiljek meýdanlarda türüm tekillemek we ýuwşsuny tutmak işler geçirilýär. Gowy çekişine işlediljek tehnikalar, ulanjak obagjylyk gurallary awatlanyp, mögsüme taýýar edildi. Gowy çekiş üçin gerek bolan ýokary hili tokumlary mögsüme taýýarlamak boýunça degişli işler alınıp barlýar. Şeýlekem ilatymyzy ýurdumyzda öndürilýän ýokary hili azyk önümler bilen bolelin üpçün etmek babatda döwlet başçylygynyn beren taşyklaryna laýyklykda vilayetde yer alma we göýök bakça ekillerini ekmek işleriniň araten möhletlerde alınıp barlýanlygy, mallaryň baş sanyny köpertmek we olardan alınýan önümleriň möçürlerini artdyrmak boýunça degişli işleriň geçirilýänligi aýdyldy. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, vilayetde gadanlan görkezleri hata arttırmak üçin mundan meýlekde gaýratly dähmet çekmeligini bellädi. Ýöňde goýulan wezipeleri ýerine getirmek bilen garaşdyrylmadan şanly 30 ýyllyk bayramna dähmet sowgatlary bilen gelmek vilayetiň ýaşaýjylarynyň esasy maksadyna öwrülmelidir diýip milli liderimiz aýtdy we şunuň bilen baglykda birnäçe tawşyklar berdi. Soňra Mar vilayetiniň häkimi Ana Berdiýew vilayetde alınıp balan işleriň netijeleri hemde şu ýyl geçiriljek işleriň meýilnamasy barada hatabat berdi. Häzirki döwürde buğday eklen meýdanlarda agrotehnikanyň kadrany laýyklykda ýygyk işleri, ösüş suwuny tutmak, mineral dökümlerini iýmitlendirmek işleri bellenlen meýilnama laýyklykda alınıp barlýar. Gowy çekişini guramaçyklyk geçirmek maksady bilen häzirki döwürde ähli taraplaryň taýýarlyk işleri doly ýerine getirilýär. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, gadanlan netijeler bilen çäklenmän mundan meýlekde öňerjilikli dähmet çekmegi dowam etmegiň zerurdygyny aýtdy. Bellenlen döwlet maksatnamalaryny durmuşa geçirmekde, ýöňde durýan wezipeleri doly berja etmek ornuny ähli tagallalaryň gaýgyrylmaly dälligi barada aýdyp, hormat prezidentime de öýgürdi, degişli taşyklar berdi. Sanly video aragatnaşyga gatnaşyk geçirilýän iş masagyny dowam edip, soňra hormatly prezidentimiz masagata gatnaşýan Türkmen Obagjylyk Uniwersitetiniň rektory Muradowyň hemde Türkmen Obagjylyk institutynyň rektory Gapurowyň alyp barýan işlerine näýlelik bildirdi. Döwlet başçylarymyz ýurdumyzyň alymlarynyň obagjylyk toplumyna goşýan goşantylaryny artdyrmagyň möhüm wezipeleriň hataryny durýanyny aýtdy. Milli liderimiz bular barada bellemek bilen Türkmenistanyna innowasion esasy OECD toplumynyň injener tehnik taýdan üpçün etmek meseleläriniň çözülýänligini, ýurdumyzyň toprak howa şertlerine laýyk gelýän iň täze tehnikalaryň satyn alınýanyny belledi. Yer we suw serişlerini rejeli ulanmak, ekin meýdanlaryny suw bilen üpçün etmek, togumçylygy ösdürmek meselelerine aýratyn üns berilýär. Ýöňde barjy tehnologiýalar hemde almy işläp taýýarlamalar işiň ornaşdyrylýar. Olar ata-babalarymyzyň ýerden peýdalanmagyň köpatyrlyk tejribesi bilen birlikde obagjylygyny okgunly ösdürmegiň ygtybarly esasy bolup durýar. Hormat prezidentime de ýurdumyzyň obagjylyk toplumyny ýokary düşegintli puwdaga öwürmek, OECD toplumynyň köpügürli mümkinçiligini doly peýdalanmak hemde netijeli häsiýetde eýe bolmagyny üpçün etmek üçin öwrenimçige täzeçil usullaryň, almyň we tehnikanyň ýöňde barjy gadanlarynyň iň öňe dünýä tejribesiniň giňden ornaşdyrylmagyny aýratyn belledi. Döwlet başçylygymyzyň belleşýäli bu wezipeleri amala aşyrmak üçin ýurdumyzyň ekrançyk meýdanlarynyň hatyrlylygyny ýokalandyrmagy, ekologiýa derejesini puwturlandyrmagy, tokumçylyk feçki işlerini kämilleşdirmäge, yer we suw serişlerini netijeli peýdalanmagy hemme taraplaryň işler gönükdirilýär. Bu ýurda hünärmen alymlaryň alymy taýdan esaslandyrylan usullary netijeli ulanmak arkaly degişli derejede goşantylaryny goşmagynyň zerurdygyny aýdyp, hormatly prezidentime birnäçe taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Urad Gelliýew gödäwçi diýen puwdaklarynyň 2020-nji ýylda ýerine ýetiren işleriň netijeleri, şeýlekem obagjylygyna ýaýdanlandyrylan özgertmeleriň barşy hemde vilayetlerde geçirilýän mögsümliň meýdan işleri barada hatabat berdi. Obagjylyk we daşky şow goramak ministrligi boýunça öňüme öndürmek, işler we hyzmatlary berja etmek boýunça meýilnama 113.17 göterim, tuğjylygy baradaky döwlet komiteti boýunça 104.5 göterim, Türkmenatlary döwlet birleşigi boýunça 106.11 göterim ýerine getirildi. Obagjylyk maksatly ýörüti yer gadanlary ýygydyrilýär, hemde olar öňüme öndürjilere paýlanyp berilýär. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, OECD toplumyny özgörtmäge gönükdirilen döwlet maksatnamalaryny amala aşyrmagyň möhümdigine üns çekmek bilen degişli orada geçirilýän işleriň depkinlerini güýçlendirmegiň esasy wezipe bolup durýanyny belledi. Munyň özi o wilayatynyň durmuş şertlerini gowrandyrmaga, ösürilip ýetişdirilýän obagjylyk önümleriniň möçürlerini artdyrmaga ýardam eder.
Döwlet daşdurmada gadanlan netijeleriň derejesine nägilelik bildirip, degişi urda özgörtmeleriň başyna gödäwçilik güýçlendirmegi hemde o ýetnagy toplamyny öz üçin innowasion ýoluna sanly ulgama ýygyderli geçirmegiň üpçün edilmegini tapşyrdy. Hormat prezidentime de toprağın hatırlılığını arttırmaga, obagızlyk ekinlerini iyidek etmek boýunça derur agroteknik çäreleri öz wagtyny geçirmäge mümkinçilik berýän Alman gadanlarynyň öňümçiligi giňden ornaşdyrylmagyna aýratyn ähmiýet berilmeligini belledi we bu babatda degişli görkezmeler berdi. İş maslahatynyň başyna hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Müşşikowa ýüzlenip, obagızlyk buğdawynyň düşüntüligini hassa ýokalandyrmak maksady bilen geçirilýän işleriň has netijelik häsiýeti iyi bolmagy üçin onuň durnukly ykdysady ýagdaýynyň saklanmagyna ýygyderli gödäwçilik etmegiň zerurlygyny aýtdy. Döwlet daşdurmaly o ýetnagy toplamynyň işini hassa kämilleşdirmek bilen bagly meseleleriň üns merkezine durmalydygyny bellep, vice-premieri birnäçe anyk görkezmeler berdi. Soňra hormatly prezidentimiz sanly video aragatnaş arkaly geçirilýän iş maslahatyna gatnaşyklary gizlenip, şeýle diýdi. Hormatly maslahata gatnaşyjylar, şuňky maslahatyny jemlemek bilen men owa hozurlyk toplum işini golundurmak üçin hem şulemäsiň ähliň ören köp hem tutanýarly işlemler hem noktamak isleýär. Ýagny ýazky döwürde toplumun bar olan önümçülük kuvvatını doğalı peydalanmalı. Alman hem teknolojiyalar insan kıyım kazananların esasında önümçülüğü sanlı hem ulumları ornaştırıp onun o hozurluk toplumun önümçülük kârhanalarında zahmeti kuramak hem neticelerini yok olandırmalı. Asam şu mesele alınmağatta hem yukarı oku mekteplerin yol başlığına değiştirir. Öğrenimçiliğe daşayut, maya hem koyumlarını kağıt köp çekmeli. Sonra orada menine size şu işleri hem yerine getirmeyi tavsiyen orada yerleyip. O hozurluk toplumunun idare hem kârhanaların maliye iktisadi ýagdaýyny öňümçilik hem hozurluk işlerini hem ýygyderli seljermeli. Alıp senaty o hozurluk öňümlerini gaýtadan işlemek goýunça öňümçilikleriň hem dogry kuwwatyny hem bökdürsiz işlemegini üpçün etmeli. O hozurluk toplum idare kârhanalaryna çykdyjylyň düzümini seljerip artykmaz ýerur bolmadyk çykdyjylar aýyrmaly. Önümün hem yerine getirilen işlerin önüne düşen kımmatını peteltmek boyunca çärelerin ýygyderli geçirmeyen bir gödäwçilik etmeli. O hozurlyk tehnikalarını, gurallarını we enzamlarını hususy böyle hem daýhan hozurlyklaryň hem satyn almaklaryny guramak üçin degişli işleri geçirmeli. Öýri meýdanlar akylnaky Türkmenistanyň kanun aýakda ähli welaýatlarda öýri meýdanlaryny durnukda dolundurmak hem üpçün etmeli. Olaryň hem rejeli peýdalanmak hem goramak, ekologik, ykdysady hem serişde mümkinçiligini ýokalandyrmak goýunça zerur çäreleri geçirmeli. Daşa ýurtlardan naýwaşy tohumlary satyn almak arkaly buğdoýun yer almanyň we beýle hozurlyk emekleriniň hasyny ýolunda öňdürmek hem gerimini giňeltmeli hem de gelecekde daşyndan tohum satyn almagy şäklendirmeli. Atçylyk hozurlyklaryň o tiýim hem beýleki öňümler bilen üpçünçiligini ýygyderli goýlandyrmaly. Toplumun edare hem kârhanalaryň o tiýim öňdürmegini ýola goýmaly. Ýagny owa hozurlyk we daşy gurşagy goramak ministrliginde. O hozurlyk maksat ekin meýdanlarynyň we öýrleriň maksadlaryny we netijeli ulanmagyny gazanmaly. Ne halkara tejribesinden oğralyp ekinlerin hasyny ýokalandyrmak we tohumçylygy ösürmek üçin zerur hem işler geçirmeli. Burada usulem gollanmalary taýýarlamaly. Bir mesele şu wagtda da ýokary mektepler hem ýol başlaryny degişdirdi. Dünýä ykdysadynyňky ýangylara baglykda halkyň sarf edýän alyk hareketleriň görnüşlerini öňdürilýän meşgullerini artdyrmaly.
devlet tarafından yeňillikli şertlerde daşaýot pulunu satyn alan o hozur tehnikanın maksadalar netijeli ulanmagyny hem bir gödekçilikde saklamaly. Adyk hem o hozur örümçülüğüne ulanýan import hem harytdan çyğmalyň himik hem sarp ediş serişleriniň ätiýaşy hem şaýlan amatly bahalardan satyn almagyny üpçün etmeli. Olaryň sebitdäki ýurtlar üçin hereket edýän bahalardan ýokary bolmagyny gazanmaly. Harytlar satyn alanyna önüm öndürüjiler bilen gonem hyzmatdaşyk ýoly goýmaly. O hozurk önümlerini öndürmek üçin berilen mertebelerin maksada laýyk we netijeli ulanmagyny bir gödekçilikde saklamaly. Yani zerur olan dögrewap enzamlary. Programma üçinçiliğini ornaşdyrmak hem de değişik nämeleri taýýarlama arkaly döwlet ýere kadastrynı ýekete ulanyny suýunyň ahyryna çenni döretmek üçin alyp barýan işler şartlanmaly. Malların başlarını iyiliklerli arttırmalı. Olur için otovar, ot imem binyanı hem teyada kasarları kurmalı. Veterinari hem komyonu olundurmalı. Bayramdır deyip. 2020 yılda yaramadı, neticelere kazanıp hem işte gören kemçilikten için men size berk kenji lan edýän hem soňky edek duýdurýan. Ýagny kemçilikler düzeltmeseňiz onu eýleýän wezipeňizden boşadyr. Bayjanow halkara tejribesinden uğral ýeri suw geçirjileri, howdanlary we köýler onuň iň täze tilsimatlaryny önümçülüge ornaşdyrmaly. Suw tökşeldeji, damjalaýyn, ýağış ýagdyrma, akawalary betonlama usullaryny giýinden ulanmaly. Import harytdan hem tehnikalaryň, ätiýaşyk şaýlaryň hem sarp ediş serişleriniň amatly bahalardan satyn almagyny we sebitdäki ýurtlar üçin bahalardan ýokary bolmalygyny gazanmaly. Harytlar satyn alanyna önüm öndürüjiler bilen gonem hyzmatdaşlygy ýoly goýmaly. Döwlet tarapyndan daşaýyr puluna satyn alan hem suwhozluk tehnikanyň hem maksadalar hem netijeli ulanmagyny hem gazanmaly. Ýerleriň minerasiýy ýagdaýyny gowlandyryp şoğullaşmagyna garşy görüşmeli. Zeykesleri araşdyrmak hem işden diýipini güýçlendirmeli. Suw serişlerini tökşitlenip ilat ýerleriň we o hozuryň suw bilen hem üçinçiliğini gowlandyrmaly. Bayjanow 2020 ýylda yarama netijeler alıp işte görün kemçilikler üçin hemen käýinç aglan edýär. Berdiýew size berjek tawsyklar şolardan bar. Ýurdumyzy atçylyk ösdirme, üns berip onuň hem gadymy däplerini, hep many dikkatlerini. Atçylyk sport toplumlaryň hem gazanýan girdijilerini arttyrmak. Hem goşmaçy mümkinçilikden peýdalanmak boýunça hem terjenmeleri hem geçirmeli hem de teklipleri taýýarlamaly. Atçylyk hozurluklaryň ýurtlary üçin o teme üçinçiliğini iýdigderli gowlandyrmaly. Hem hozurluklaryň öňe mümkinçilikleri bilen o teme öňdürme arkaly döwlet hem tirişlerini taşytlamak. Attary köpeltmek, teýýän şertlere uýgunlaşdyrmak boýunça zerur hem çäreleri görmeli. Welaýetlaryň häkimleri size beriljek tawsyklar şolardan ibaret. O hozurlyk pudugyny özgörtmenleri geçirmek boýunça maksatnamaň işleri üstünlikli durmuşy geçirmeli. O hozurlyk ekinlerinden ýokaly hasyl öndürmek üçin ýerin hakyky iýesini tapmaly. Hem de önümçülüğü öňde barys hem tejribeleri giňden ornaşdyrmaly. Şöyle hem gowaçan ýokary hasylyny öndürmek üçin hem ýa-da ikisini gowum taýýarlyk bermeli.
o çekilecek meydanlarına sürüm hem tekiyeliş hem işlerini belirlenen mühletleri talabalar geçirmeli. Kovaça ikisini hem idare işlerini belirlenen agratyanki mühletlerde geçirmek için o hocalık tehnikalarını hem urallarını avatta hem mevsimi doğru tayarlamalı. Olaytın farklı öndürücülerini kovaça hem tohumlar bilen üpçün etmek için ikisi seçeneği veri onun kovaça hem tohumlarının tayarlanmağını üpçün etmeli. İlatı elimizde öndürülen yer alma, gök bakça, meyve önümlerden bol ilim üpçün etmek hem de adık üçüncülüğünü. Oktunurmak için yağlık, yer almanın, soğuğunun hem birlikte gök ekkalın hem ekisini belirlenen agrasyon hem mühletlerde hem yukarı hile geçirilmeli. Buğdayın hem yukarı hasılını öndürmek için buğday meydanlarına mineral dökündürü bilen imitlendirmegi ve ötüş tuğunu tutma agrasyon hem mühletlerde hem talabalayık hem geçirmeli. Burada etraflarda alıp baran işleri günlük tecrübeli. Buğday hem meydanlarında ziyankeşlerin ve keselerin onarmak için zerur işleri alıp barmalı. Buğdayın hasar otlarına karşı öz altına görüş hem çarelerini görmeli. Hudanlarda su toplamak, su hem neticeli peydalanmak, şeylem soruş hem su vakalarını arttırmak hem işlerini geçirip su takşitleyici doğru usulları hem öğrenimçiliğe giyinden hem ornaştırmalı. Orada ile hem o toplumun yol başları. Ne geçen yıl Agrasyanat toplumunun ayrı ayrı hem kârhanlarına öğrenimçilik hem kuvvetlikleri yeterli olunmadı. Ne misal için. Onu önleyen kârhanalarda öğrenimçilik kuvveti 52,4. Pakta rastlayıcı kârhanalarda 64. Çörek pişiren kârhanalarda 67,6. Yağ öndüren hem kârhanalarda 29,11 götürüm olanırlı. Şehrim 2019 yılın dengeçtirilerine geçen yıl un, üsümlük yağı, et, yumurtka öndürmek hem doğruluğun baştan hem arttırmak pese düştü. Hem şunların bağlıqda o huzurluğun neticelerini arttırmak hem zirur olupdur yani. Sonra da kuşçuluğu, et, süt öğrenimçiliğini, o huzurluk hem toplumun adık hem birlik hem huduklarını östürmeyen hem üpçün etmeli. Agrasyanat hem toplumunun adık mağlasık et ve süt senatı yarı kârhanalarının hem öğrenimçilik kuvvetini arttırmak koyunca çareleri olmalı hem de şertleri dörtmeli. 2019 yılın dengeçtirilerine geçen yıl kuş etini yurdumuzda daşından getirmek 6,9 götürüm. Yumurtka koyunca 85 etini ondan 8 götürüm. Üsümlük yağı koyunca 93 etini ondan 2 götürüm arttı. Ne sonra da ağırlık önümleri, yurdumuzda yöndürmek meşhurlarını arttırmalı. Dünya muhtaciyetindeki bolup geçen yağlaylarla hem bağlılıkta içeriki bazıları ağırlık haritleri olan üpşün etmeyen hem oğlandırmalı. Bazıları da ağırlık önümünün hem borçluğunu döretmek koyunca hem zirur işleri geçirmeli. Agrasyanat toplumunu neticeli dolandırışın inovasyon teknolojileri ornaştırmanın azabına çıktıcıları azaltmak konuşum teklifleri tayarlamalı hem de ehli çareleri görmeli. Öyle meydanlarını ve o hocalıkla maksatlı sürümlü yerlerine neticeli maksada layık kullanmak konuşum ziruri işleri geçirmeli. Onun hem halkara tecrübelerinden uğralıp o hocalık ekkenlerin hem hasıllığını yukarılandırmak hem de tohumçuluğu östürmek koyunca zirur hem işleri alıp varmalı. Yer kadastrını tayarlamak hem inni tamamlamalı. Dürlüyem o hocalık ekkenlerini östürüp yetiştirmek koyunca usul hem kullanmaları tayarlamalı. Usulü puduğun hem dayıkan birleşiklerin
o hozurlukları, tehnikalarını, enzamlarını ve sayılarını satın almağına uğramak koyunca değişik işlerini geçirmeli. Halkara tecrübesinden uğur alıp, uli akavaları, hoğdanları, köylere ulanmanın intiyade teknolojilerini ornaştırmalı. Su taşıyıcı teknolojileri giyinden peydalanıp, ulanılayan su servislerinin doğal hatağı almağını öpüşün etmeli. Hormatly ýokary mekdebiniň ýolbaşçylary. Sizem esasy berjek tawsiýem görüşüňiz ýalyk şuky maslahatdy biz ençemem almawatdy soraglary arap maslahatlaşyp şoň esasynda sizin esasy maksadyňyz gelecekde döwrewap azyk hem howpsuzlygyny öpüşün etmek goýunça öz hünerini öktüm yaşları tayarlamak. Orada gelip 2020 yılda yaramadan neticeleri alınıp işte koyulan kemçilikleriniz için size bir kayınç ağlan edildi. Müşşikov, size hem birce karşılıklan şulardan var. O hozurluk toplumun mali iktisadi ýagdaýyny iýdigdirli tercih pulem üçünçülüğünü oğlandırmak koyunca teklipleri tayarlamalı. Pudovar alıverilir oyunca gazaplaşıklarını geçirisini ve karlının qaytarısını gödökçülükte saklamalı. O hozurluk toplumun idara kârhalarının kuvvatının ulanışını ve ötüş lepinin pedeltlerinin sebeplerini cik öğrenmeli. Çıktaycıların düğümü tercih yer, su, öğre meydanları için tölerin öğre vaktine doğru meşhurda gelip koğuşma boyunca diyor şehirleri görmeli. Hormatly maslahada gatnaşyjylar şunun bilen bir sanly video artlaş arkaly maslahadyny geçirip gutarýar. Men esasy ählerinde bir can sağlamlyk maşgala wadançylygyny hem bir karar watylmagyň güllep esmi orundan malıp baran işleňler, bu üstünlükleri arlı koydu. Sağ olun. Orta Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resminamalary bilen tanışadýas. Türkmenistanyň prezidenti buýrugy gol çekdi, resminama laýyklykdy. Wezipe borçlaryny talabalaýyk ýerine ýetirmän, işde öýberen kimçilikler üçin Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmatary Uradgelliýew Esenmurady bir kenç yglan edildi. Türkmenistanyň prezidenti buýrugy gol çekdi, resminama laýyklykdy. Wezipe borçlaryny talabalaýyk ýerine ýetirmän, işde öýberen kimçilikler üçin Türkmenistanyň owa hujuluk we daşky urşy gorumak ministri Bayram Durduýew Magtumula bir kenç yglan edildi. Hemde ýol berilen kimçilikler gysga wagtyň içinde düzeltmek oňa soňky hedek duýduruldy. Türkmenistanyň prezidenti buýrugy gol çekdi, resminama laýyklykdy. Wezipe borçlaryny talabalaýyk ýerine ýetirmän, işde goýberen kimçilikler üçin Türkmenistanyň suw hujulugy bardaky döwlet komisiýasynyň başlygy Bajanow Güýzgelle kenç yglan edildi. Türkmenistanyň Daşary işler ministri bilen Awtomobil ulaglarynyň halkara birleşiginiň baş sekretarinyň arasyny sany video aragatnaşyk ulgam arkaly duşuk geçirildi. Duşuň marşyna taraplar ulag iswaşyr geçilgeleriniň ösürilmegi, logistikanyň we sanylaşdyrmagyň kemilleşdirilmegi arkaly ýurtlaryň arasyndaky özara baglanşyklygyň gowlandyrylmagyna gönüktirilen birlikdäki hereketleriň meseleleriniň giň toplumyny ara alyp maslahatlaşdylar. Avtomobil ulaglarynyň halkara birleşiginiň baş sekretary Türkmenistanyň hökümetiniň ýurtda we sebitde diňe bir ýol ulaglarynyň ulgamyna dälle eýsem dözümlen hem taraplaryň kemilleşdirilme urnak tagallalaryna ýokary baha berdi. Şonlukda Türkmenistanyň halkara konwensiýalaryna we alalaşyklaryna goşulşmak arkaly oň netijeli hereket etmeginiň ýokarlandyrylmagy üçin degişli şertleň döredilmegi boýunça giň orunly işleň avtomobil ulaglarynyň halkara birleşigi tarapyndan gollanýanlygy aýdyldy. Taraplar Birleşen Milletler Guramatynyň çäklerinde Türkmenistanyň we avtomobil ulaglarynyň halkara birleşiginiň arasyndaky özara hereketlerini ýokary baha berdiler. Bu bolsa ulag täsir geçilgeleriniň ösürilmegi boýunça kabul edilen degişli resminamalaryň illerledilmegine öz beýan tapýar.
Avtomobil uloglarynyň halkary berleşiginiň baş sekretary Ulug Sasır geçelgetiniň şeýlede Demirgazyk Günorta we Günnogor Günmatar uğurlary boýunça beýleki Ulug Sasır geçelgeleriniň netijeli ulanmagy wagtynda Türkmenistan bilen durmuşa geçirilen hyzmatdaşlygyna ıgrarlygyny belledi. Taraplar şoň ýaly 2020-nji ýylda Türkmenistany geçirmek meýilleşdirilen deňde çykalgasy bolmadyk ötüp gelen ýurtlaryň ministrleriniň halkara matlagyna görülen taýýarlyklary ara alyp maslahatlaşdylar. Türkmenistan Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalarynyň saýlawlaryna taýýarlyk görmegiň şäklerini Ahal, Balkan, Daşowdy, Lewap, Mar welaýatlaryny we Aşgabat şäherini welaýat Etrap we şäher halk maslahatlarynyň şeýlede welaýatlaryň we Aşgabat şäheriniň saýlaw toporlarynyň agdalary üçin okuw maslahatlar geçirildi. Olar Türkmenistana saýlawlary we salat tarşyklar geçirmek bardaky merkezi topor tarapyndan guruldy. Türkmenistan Parahatçylygyň we ýanaşmagyň watany ýenşigaratyna geçen şu ýylda döwletimiziň siýasy durmuşynda möhüm wakalan bir neçet bolar. Olaryň birim watanymyzyň garaşdyrlarynyň şanly 30 ýyllygydyr. Şu ýylyň 28-nji martynda bolsa Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalarynyň saýlawlary geçiriler. Häzirki wagtda olaryň ýokary guramaçylykly geçirilmegine taýýarlyk görülýär. Mälum bolýar jemgyýetimizi demokratiýalaşdyrmak, arkada prezidentimiziň özgertmeler siýasatynyň möhüm urlarynyň hataryna durýar. Milli liderimiziň beýleşi ýaly welaýat Etrap we şäher halk maslahatlarynyň saýlawlary bilen bagly işine guramaçylyk usuliýet kömegini bermeli. Şol saýlawlar jemgyýetimizi bilen beýlekde demokratiýalaşdyrmagyň ýoluna nowatdaky möhüm ädme urulyp, jemgyýetiň we döwletiň durmuşyna, konstitusiýon hukuklaryny amala aşyrmaga halkymyzyň giňden gatnaşýanyny görkezmelidir. Saýlawlara taýýarlyk görmek we olary guramaçylykly geçirmek boýunça çärelen tasdiklanan meýrnamasyna laýyklykda şeýle hem Türkmenistanyň saýlaw kodeksine girdilen üýtgetmeler we goşmaçylar bilen tanışdyrmak üçin merkez saýlaw toporynyň wekilleriniň gatnaşmaklaryna welaýat Etrap we şäher halk maslahatlarynyň şeýle hem welaýatlaryň we Aşgabat şäheriniň saýlaw toporlarynyň agdalary bilen okuw maslahatlary geçirildi. Çärelen dowamyny oňa gatnaşyjylar saýlawlary geçirmek hakynda kanunçylyga girdilen üýtgetmeler we goşmaçylar dalaşgärleri hödürlemegiň tertibi olan hukuklary we borçlary saýlaw resminamalary bilen tanışdyryldy. Bu möhüm siýasat çäreni guramaçylykly geçirmek üçin zerur bolan şertler döredilgän bellenildi. Belenilşi ýaly Türkmenistanyň Milli Geňeş hakynda kanun, berkar watanymyzda parlamentarizmi, demokratik özgertmeleri ösürmekde täze ädim bolup, olary ösürmek arkada prezidentimiz tarapyndan döwlet guruluşynyň möhüm wezipesi hökmünde öňe sürildi. Maslahatlara gatnaşyjylar öňde boljak möhüm siýasat çäreniň demokratik özgertmeleri çuňlaşdyrmagyň ýolunda nowatdaky möhüm ädim boljakdy barada bir pikire geldiler. Şol özgertmeler mehriban arkadagymyzyň edil watanymyzy hasam ösürmäge, türkmen halkynyň awadançylygyna gönükdirilen özgertmelerini üstünlikle amala aşyrmagyň ygtybarly binýady bolup durýar. Hormat amlaryny bolsa ýurdumyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 3 fevral saat 20-den 4 fevral saat 20-nji boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumat gullugynyň berýän habar bilen tanışalım. Balkan welaýatyny ötkäp durýan bulut howa bolup Günorta Günnogordan tiýdesi 18-13 metre ýetýän şemal ufer howa gejesine 1-6 gradus, gündüzine 14-19 gradus, kenarak traplaryna bolsa 7-12 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny ötkäp durýan bulut howa bolup Demirgazyk Günmatardan tiýdesi 18-13 metre ýetýän şemal ufer howa gejesine 3-8 gradus, gündüzine 17-22 gradus maýl bolar. Mar welaýatyny ötkäp durýan bulut howa bolup Günorta Günnogordan tiýdesi 9-14 metre ýetýän şemal ufer howa gejesine 0-5 gradus şeýle maýl. Gündüzine bolsa 16-21 gradus maýl bolar. Lewap welaýatyny ötkäp durýan bulut howa bolup Günorta Günnogordan tiýdesi 9-14 metre ýetýän şemal ufer howa gejesine 1 gradus sowukdan 4 gradus şeýle maýl. Gündüzine 15-20 gradus maýl bolar. Daşowdy welaýatyny ötkäp durýan bulut howa bolup Günorta Günnogordan tiýdesi 8-13 metre ýetýän şemal ufer howa gejesine 1 gradus sowukdan 4 gradus şeýle maýl.
Günnüdüne 11-16 gradus maylı bolar. Paýtatymyz Aşgabatda üýtgäp durýan bulut hawa bolup, Demirataw kulmatardan tiýdi sekundy 8-10 metre ýetýän şemal üser. Hawa gejesine 3-5 gradus, günnüdüne bolsa 18-20 gradus mayl bolar. Ýurdumyz boýunça fevral aýynyň 4-üne magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmany araşdyrýar. Eziz vatandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň meşhurunyň kadydan 9 göterim artmagy bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňaýsyz täsirlerini öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şerde gaş basynyny howanyň derejesiniň üýtgeýäni nazara alyp, pasara görä geyinmegi maksat berýär. Mehman ýerleşdir. Bu düzgünleri berk berjäýsiňiz, ýerek islenip basynyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehman adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşmede jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda tüşeretlenýär. Ýakly tüşüň özüne bolsa, halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünýär. Hoş sağ olun ýerleşler.